Bas beraýdar o saňsyk. Bir san top depler o bular o. Kaka men bolsam gün sentrdan gol saljakda şulara. Ha. Salarsın sen gol. Onun telefon aldın mı? Kaka 17 Pro özüm täze çykdan bakadan 25 manat. Bu telefony her kim götürýär kakymja. Ana. Onu da melya. Size bir gün görmese çydat bilen o aylan geldiren kim öýüňiz? Salam aleyküm abi. Salam aleyküm kaka. Wa aleykümselam. Geldim oğlum. Ava. Ne tete kursalım kaka. Köp sağ ol oğlum. Sağ ol. Çiğim kovmayadaydım. Görüşüňe alak ağam. Tapdyňmy kwartira? Taptım. Yan adrak madrak bolupdy. Sana diýen bermerna öýde bolan. Ölülmek botma, hidret ýaşadyňyz. Öýmeýän bolsa, hidret çykdaň o ağamjan. Ada çeni göl. Kaka, kim işinden gurulacak vakti siz bana gurulumu diýäňiz. Näme şu şey diýäňiz? Aslında bu öý kortagama, lämin hemme ýaşagylar bilýär. Göçüre wazyny. Bu ne diýenin? Sen ýa akyllar köp görýär. Öý körpä galýan ýaşagy bilýän bolsa, senem ýaşagy eken. Inni ulluk sözünden dersin. İki ulun bilen. Düşündüňmi? Bu öýde ağaňam iki sana durmuşa çıkan ayarlı oğlum den hakkı vardı. Deyip ağına cay taptın diyen sen arkalaşıp caylı kallar. Kaka. Men hiç ile öýe dawam ýok. Sen gürlemen otur. Geçen akşam yumurtkadan çıkan cüyücü akıllanıptır. Bul ağasının 4 çağası bilen näil kösenýändigini pikir etmändir. Şolar ýaly akıllı bolsaň kazanan pulun ağına verersin. Sen ýaly ogul bolandan bolmady gowy. Yine de 25 miňe telefon aldım diýip maňa tyrlaýanmy? Kaka. Diýme maňa haqy. Men sözlerini gaýt eşitmeýin. Men diýilkäm sözleri diýip bilýän bolsaň, ölümden soň ağaň köçä goýup, goňşulara masgara boljak ekeniňizde. Bil goý. İkisi bir bolmadyň, hiç hasan bir-iki bolmaz. Atma. Öýme bitiverdi. Köpü gidip ağlı galan ýaly. Näme nesip bolsa, öýüm çeňe balar ederse. Ağam, salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Ağamjan, täze gutly bolsun Allah'tan. Sağ ol men. Şöyle bitirersin ha saýaňa. Allah Hudaýa şükür. Benim elimden gelen tümden ikdelim ağamjan. Näme kömür? Sen kömür etjek bolýarmy? Ağa, zaýynda sınav bitirersin. Indi zaýyň için ehli çıkajlaryny özüm kömek etjeksin. Aýsyp bolma. Tapma ağamjan. Ne telefondan tattım. Ýa-da arkaya gidýär. Etibin işini bitirýär. Mana oňardyň aýny. Senden agaraşmadym ýaly. Bolýa. İkisi bir bolmadygyň hiç kaçan biri iki bolmaz. Kaka. Yetim oğul özü keser göýegini, kakasyna meňzemez, halal yer çöregini. İçmedem, çekmedem, tozmazam, ile gep bolmaz, özü öýüşik bor, dine ýat bolmaz.
Yani näme kaka, kemçilik insan yok. Mende de var bir kemçilik. Olan bütün ömrüme sana men demek bildim ödüme kiçilik. Şu goşgyny telefondan okanmyň sebäbi düýün ýazdım we birazjyk emosiýasyny dadyň ýetirip bilmedik bolmagy mümkin ýöne şuny paýlaşasym geldi. Bilemok näýe ýarar gowluňda, yararmy yaramazmy ýöne maşgalaryňa dawat bolsun, ejeňiň kakanyň jany sag bolsun. Köşam. Yürü dost. Ağam bir yol uğra. Bulmağa dine denk geçayeli. Bollu dostcan mesele der. Pulun versen. Geleceğin ulal beğendireyin niyenle. Balam sana da alayınna sataydın. Alo. Neredesin? Şu an işten çıktım öyle var ya ne oldu? Yanında kim var? Kıyızdan sesi var ha? Dinle. Men taksida var ya menden başka da adam var içinde. Yalan sözlemesene bana. Bar çok izlerlen boluver. Muna näme bolýar? Dost, men yan kalan yerine düşüp bilmersinmi? Planlar ýetgediler birazjyk. Bollu dost qowluk dämi? Awalay, öýde kim diýip gadyr berdim. Netijesi. Belirgin, intek daha çaydan nalsın da dost. Yok dost, inni ýörecek bolýar. Bollu meňem planlam ýetgedi, menem bulaşam siz bilen. Ey keleğini net prosa dallın. Gelle bol biz ýörecek bolýar onu. Bollu dost bar ya nädir? Dynjalalyň şuň.